Böyle inni content uğruna cevap berýän ediňizde doğru dämi? Biziň häzir ösüp barýan täze ulgam da dünýäde de aslında IT kän bir köne del täzerak uğra hasap edilýär da. Cemiyetde budyňa Türkmenistanda del dünýäň köp ýerine content barada bir maglumat ýetirip ýa düşünje berip bolanok. Siz contentiň nähili zerur, nähili ahmet, nähili orun tutýar? Contentiň özü näme? Birinji bilen döwrümüz adamlaryň hatem başa gaýlaşýan döwrüne ýetip barýar. Mundan beýle udyň makalalar ýa-da udyň düşündürüşler bilen öz pikirini, öz alyp barýan işini tanatmak döwrü dälläni iň gyýyt galdylan görnüşdi. Iň aratdy, iň dury, iň minimalist ýagdaýda adamlara maglumat ýetirip bilmek internet tehnologiýasyna ýazylýan tekstleriň özünlüdür diýär. Siz biziň taýýarlan saytlarymyzdan uştaýda teredip görseňiz, habar saytyndan ýa-da maglumat saytyndan tapawlukda ören gyýtgaçyk sözlemler bilen ekli nemeleň taýýarlananyny görersiňiz. Grafika köprak. Grafika we hat minimum tözüle maksimum gurwanadar ediýän aýsýalar. Men pikirim bir tözüne aýtýarkan bu ýerde düşsödüň gereği näme? Gipi godanlan ýerdel internet tehnologiýasynyň mazmuny gipi godanlama rutodan berlenok. Internet tehnologiýasynyň interfeýsine adamlara minimum harp bolmaly, minimum ýazy bolmaly we maksimum maglumat bolmaly. Ulonjularam ýalta diýen känwa sarp etmeýärdiňde. Ol ýaltalykda biz olary işli diýeli. Ortaça hasapda bir misal habar makalasyna bir okuyucu, internet okuyucusu sizin belki tecrübeniz esasında näçerek wagt sarp eder bir makala? Näçe minutdan köp bolsa hem okanok bir makalany. Ýerde habar bolsa, men özüm 3 abzasdan artyk okamok. 3 abzasdan. Awa okuyucuny 2 abzasdan artyk okuyjam okar diýip çak edemok. Onu maglumat köp bolan ýagdaýda onu bölüp kiçik köprak maglumat makalat bereniň gowy. Ya da ehli habarçylar öz gaýratyny çyny bilen men şol habar gyýyt galdyp adamlara iň gerekli, iň zerur bolan maglumatyny berjek diýseler, 2 abzasda ehli maglumaty berip boljagynyň ýani men dünýädäki iň uly hadisalaryň, iň uly wakalarň habaryny hem 2 abzasda ýerine ýetirip boljagynyň ýani. Inni ýene bir zatda, şuňa zat bolýan mysal, maňa saýtymy ýasap berdi diýerler. Onuň saýty men bilýänim kontenti müşteriň özü size öpçün etmeli, dogry dämi? Gerekli zatlaryny. Hemme zat bilen bile diýär. Şoňa ýagdaýlar bolýarmy bir düşünşmezlikler? Biz köplenç müşterilerimiziň işleminde müşterilerimizin alyp barýan işler hakynda maglumaty olardan alýas. Olar bize ýazmaça ýa-da dille maglumatlary ýetirýärler. Bize ýetirilen maglumatlary biz iň döwri we mazmun bolup biljek derejede taýýarlaýat. Taýýarlamazdan soň müşteri ýanken tatbiklatýar. Müşteri tatbikladymyzda käbir kynçylyklar bolýar. Men şu alyp barýan işimi şunýalyk udyň edip görkezesim belýär. Şuýdaky videom 30 sekund dällenip 3 mun edip görkezesim belýär diýerler. Biz olary hem iň gyýtgaça öz düşündürüşlerimiz, öz marketing usullarymyz bar. Iň köp mysal üçin men müşteriler aýdyp berýän adam dünýäde iň baý kompaniýalardan biri Google hem özüniň video reklamalaryny 30 sekunddan aňyryk tüýşürenok, teň alyp barýanyň bir müňtanak adama berýän hyzmatyň teň üçinem 30 sekund artykma jülenem ýetik diýip şonýaldyrak bir öz usullary bilen şo müşteriň aňyna barjak derejede çemeleşmäne çalışýar da. Onu content pudogy dünýäde de ýurdumyzda da tak ösmeli pudok giňermeli pudok şeýledem. Has orta ösýän giňeýän pudok diýsek şonça dogry bolar. Täbi dillilýän adam özüniň tebigaty hiç sen öňkülügine galanok dillilýän adam özü her gün özüni täzelep durýar. Her gün biziň durmuşymyzda täze sözler giyerýär. IT diýilýän sözi 90-njy ýyllarda türkmen halkynyň hiç bilen okdy. Ýa-da content bilen mazmun sözünde mysal üçin 2010-njy ýyllarda hiç kim garyp bulanan okdy. IT content bilen mazmun ýa-da sözüň bir manaýa gelýänden köp kişi habardy. Ýa-da şolaryň ikisi mysal üçin biziň dilimizde ornaşmadykdy. Emma şuň hakykatdan biziň okuyucularymyz, halkymyz, edara kerhana ýollaşçylarymyz we iş ýerlerimiz ýanky alak sözler ulanýan bolsa, eýam jurnalistika, mazmun ýazmak ýa-da internet tehnologiýasy biziň durmuşymyzda her gün kämilleşýär diýen manyny berýär, kädiýän mundan soň kämilleşmäge dowam eder diýip çak etýär. Inni content bilen gyzyklanmagy özüne maksat edilen ýaşlar bardyr, belki jurnalistikadyr, belki pudoklardyr. Şolara esasen misal mektep okuwçysy talip bolsa ne maslahatlar berýäňiz häzirden? Men özüm goşky edebiýat bilen gyzyklanýan, gyzykly berýän ýöne biziň jurnalistlarymyzda, umuman jurnalistlarymyzda, gowy jurnalist demek owadan çeper edip edebiýat ýalegede pawaryat bilen adamy biziň umuman jurnalistlarymyz öýre adatyna hakyky jurnalism kadip çaketýärler ýöne bu men garaşymça ýalňyş.
Birinji bilen jurnalistikaň öz dili bolmaly, ikinji bilen reklamaň öz dili bolmaly, üçüncü bilen edebiýatyň öz dili bolmaly. Şularlaryň hemmetini bir-birinden tapawutlandyrar ýalyk daşary ýurt neşirlerini, daşary ýurt edebiýatyny we daşary ýurdyň reklama biznesini doly peljermeli, öwrenmeli, hemişe şolara tarap ymtylmaly, sebäbi şunki ýagdaýda daşary ýurtlardan dünýäniň öten ýurtlaryndan bir de tapagalar ýalaklar gatyken biz edil häzirki ýagdaýda şolary özleşdirmän şoluň öňüne geçmek hakykatdan hem mümkinsiz. Taky gaýdamda Amerikany täzeden açma kökman näl açylan atlardan başda habardar bolan ondan soň täze kontinentler açmaň alady deder. Sizin pikirinizçe biz misal käbir terminologiýalary, tehnologiýa terminologiýalary ýa beýleki ösüp barýan döwür türkmençeleşdirmek bilen baglanyşykly bir işler alyp barmalymy, bir standartlaşdyrmak bilen baglanyşykly. Ýani bu giň meselemi ýa bu entak zerur mesele we hukmany mesele. Biziň dilçilenmeden, ilmi institutlanmadan, türkmen dili alymlanmadan, hatta jurnalistlanmadan, mollumlanmadan hemmetiň aladalanmaly temasym kadiýa. Aşyr köp sag bolun. Beren gyzykly gurulmaňyz üçin. Siziň şuňky sergide sergileýän önümlüňiz halkdan gowy seslenme alýa. Bugün siziň bilen gön didarlaşmak, gön siziň bilen soru alışmak mümkinçiligini öğretdiňiz. Alyp barýan işiňizi üstünlük arzu edýäs. Köp sag bolun. Hazy bolam. Görüşençek.